Sen vurladım maymen. 10 yaşta pavdam olsa şu an oturup enemle urun edi oturun ya. Özüm doğruyum aytsam. Toyada da bar ya olun tugöleme tort yalak da. Ha o. Oğlan eskiden o gıydılar çenem niyetlenen. Yuvasel dede var. Yuvasel ne. Yansılama için koyupturlar. Purlöf kakeli deyip doğru varın doğrun sonra seyredip. Eceme can ettim ben. Ecemin numarını ayladım. Yok kaka aytsa eceme versene diyen o. Neyme kellen ütködüm sen neydi? Sebebi. Birden ağlak koyverdi. Şu duyguyu yaşadı ya ol. Aydım çoğul yok may. Öýüňde oturda tikinin satın et. İl güýmep ýörjekmi? Ha, könerak düşünje. Bir günüň içinde 5 adam söýüp. O mümkün da däl, bu adam ykbaly ýekeje. Öz ykbalymda bolan waka däl. Salam mehman gelişler. Sağman oturmuşsunuz. Biz size yine de dünyanın ähli gowluklaryny arzu edip, ata-watan ýaşlar gepleşigimiň täze sany bilen ýaýlyma çykýar. Mehman gelişler biziň bugünkü gepleşigimiziň myhmany. Dörejçiligiň içinde, sunuwatyň içinde özüniň bir ütköşjek ýoly bilen özüni bir halkymyza ýüregine, halkymyzyň kalbyna täsir edýän ajaýyp şekilde aýdymlar döretmekde. Rejissörlükde, dramaturgiyada ýa-da sunuwatyň täze öwüşgünlerini, aýdym sazyla bagly uğurlaryny özüni syna edip häzir köwnäçenli bir näçe ajaýyp kliplaryň, şekilde aýdymlaryň halkymyza ýetmegine goşandyň goşan. Gelir gelmedim gumana tırdaşlarıma. Aklımı eda kılgan bir apıdı can tensene. Bu gönlüm keniz gönlüm, toydudur heniz gönlüm. Ya ömümdün boş geçtin mi dünya? Kevin yılırmasa ömre yakın ya. Atman emin kapışan çağı, senin dililindin adamım min, ey gececek vatanım min. Kakaylı pürlüyüp çağırdık. Ataş diýäs bize. Ha, o şu tutýan adymyz tutuverelle bir hili kakaylı diýdiň on täze tanışan ýalak bolup. Ataş hoş gördük. Çağrılygymyzy kabul edip geleňiz üçin köp sag bolsun aýdýan. Sağ olun Gülşirnon. Çağıranıza minnettar gaty. Dogrusu ara begenýän, azık tolgun ýanam birinji özümiz näme diýär, kamera arkasynda hereket etsegem, kamera öňüne gelemiz soň. Men ilkinji gezekdir diýip pikir etýän şu ataş kameraň bu ýüzüne geçenin. Şoňa men bir sebäp bolýanma gaty begenýän sebäbim biziň ata-watan ýaşlar gepleşigimiziň ata-watan TV bilen bilelikde edilen gepleşigiň iň esas maksadym kameraň o ýüzünde galýan ýa-da köplenç dörejçiligiň sunuwatyň beýleki tarapyna galýan ýaşlanmazy bilen halkymyzy tanışdyrmak. Biziň baş maksadymyz. Biz haçandan bäri bir görüşümde o mellekde söhbede de suwsap gitdik. Şu günlerki bir täze dörejçilik hakynda ilki bilen Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna talip bolmagy bilen tüýsürekden gutlaýar. Dörejçilik siniplerini arzu edýär. Şol ojakdan dörejçilige nämeler alyp bolýan bolsa şol halipalaryň, bir hormatly mugallimleriň, bir dörejçiliginden sunuwatyna näme ýük alybilýän bolsaň almagy arzu edýän. Sebäbi Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty diýmek, ol dörejçilik ojagy diýmek. O taýda dörejçiligiň ähli görnüşleri gaýnap joşýar-da. Hemem haýsy görnüşi bilen meşgullanjak bolsaň saňa ähli mümkinçilikler bar. O sen dramaturgiýada okaýan diýip kitapxana bilen iş salşmalar diýen zat ýok. Sen haýsy urda okaýan bolsaň islenlik dörejçilik bilen meşgullanjak bolsaň ähli gapylar açyk mümkinçilikler döredilýär. Kiçi rol ýok, kiçi artist diýilýär. Bizim bilim ojagymyz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda hakykatdan mara şol ýanky diýilen ýörelge ýaly Medeniýet Institutynyň talibi diýen eýýam şo medeniýet ulgamyny degişli ähli zatlardan sen okaýny, sen öwrenýän, sen şey bir zat öwrenmeli bolsa-da halipa malumatlar hemmesi jana ýaman zähmet çekýärler hakykatdan mara şu sen bilen ýürekdeş kopýalarda islenip ona saňa el uzatýarlar sen islenlik tarapynda. Pedagogam ütköşük tarapy şol. Ine biz şu wagt nälik diýen
bir häzirki dille gurlan gupqany alyp sep suwaklayan eýam halipalamyz şo suw bolup durýar üçin. Biz ondan şo suwaklanamyzsoň eýam özümize gerekli zatlar sorup alýar şolardan. Iň esasy köplenç käbir gupqalan häsiýeti bardyr suwdan çykaranda ýene suw ýydyna goýberýär. Esasat özüň bilen alyp gaýtmakdyr hemme zady. Şonu üstünni gardyp ötýän size şol size berilýän ilmiň, bilimiň, döretçiligiň bir esas hünär başarnyklaryny has köp täsirini ýetirmän arzu etýän ataş. Ene kän şekilläýdimler ýa-da biziň Kakajan tügeleme biziň gepleşigimiň hem operatory hem montajçysy, gaty ýardamçy hem wagtyny bir Kakajan yerlerine goýup berer siziň döreden şekilläýdimleriňizden. Biz bölekleri ýetirirse hem bilmi bu diýen ýa adamlarda pikir dörer sebäbi ýa Türkmen teleýalimine bir näçe wagt bäri ýa beýleki internet kanallaryna da bir näçe wagtlardan bäri gidip duran şekilläýdimler bar. Näme üçin bir soraw beresim gelýär. Ýaş özüň bir döwrüň ýaşlarynyň arasynda bir häzirki tehnikaň, tehnologiýaň şeýle ýokary derejelere galýan döwrünü näme üçin milliýlige ýapyşdyň? Näme üçin? Ollara ne Gülşirnawan şeýle bir zat bar. Men kiçiligimden gözümi açanymdan ne dogrusu bara enem pahyryň ara şeýle bir sanlygy bardy. Altyn sanlyk diýip men öz ýanymdan şonu duýulanýan hakykatdan. Şo sanlykda şu enemden öňkü gaýnanysy ýani şeýle ata-baba gelýän şo sanlygyň içinde şeýle bir zatlar bardy, şeýle bir şaýsepler bardy türkmeniň. Şeýle bir şaýseplenme bardy. Onuň düýpligi ýaşlar bardy, donar, çyrpylar bardy, ketenler bardy. Şolary men oýunjak hökmünde däle enem pahyr şol sanlygy açanda men höwes bilen algap ýanyna turýar. Gymmatly köpmün. Hawa, hawa. Bir hili kiçiligimden şo zatlar özüne çekdi meni. Gaty çekdi. Düýü bolmaly men begenip soradym aslında taşyny näme üçin millilik diýip. Sebäbi häzirki zaman, häzirki döwrüň ýaşlaryny millilige çekmek gat kıyın aslında olur. Näçe döwre bap bolsa şonça gowy görýärler. Ýöne gel ýaşyňa garamazdan millilige gadym döwrüň adam ýalyk da teňli gürleşdi. Hakykatan bir garreneň eline terbiýelenen bildirýär, duýulýar. Onuň şo zatlar bilemek bir kän gowy örenimdenmi, özüme ýakyn örenimdenmi, onuň şo zatlaryny öňler bar şo enem pahyr kiçiräkdik bara bir oýnamagy dost olanymyza köçede oýnaýardan çagal o ýerde önmesem soňaly bir günam gelim bolyn şo sanlyk bada içinde goşy ýoksa şaýsepler ýok, kurçalar ýok. Men erbet hally boldum, dogrusu erbet gördüm-de onuň enemden soradym. Hansı zatlar diýim bolyn, şol owada aýlanýardylar da şo wagtlar şo neme zat çalışýardylar, çalışýardylar bolyn. Şoňa berip goýbereni, enem pahyryňam aýdydy, näçe wagtlar duram diýdi, neme hiç kim ulananagam diýdi. Aý berip goýberdim, näme ondan diýdi. Matamada geýerdim ýa, ulanjak zat bolar şeýle diýdi. Şonu şeýle bir bar, şo zatlar bilen men bilemek bir duyguy mara sowurlyk gitdi, bölünip gitdi men şonda. Şondan sonra şu wagtny özüm şo zatlar gowy dogrusu bara Gülşirnawan häzir näýlik diýen bir meňden dostlara bilemek ýaşlar, meňden dostlar bilemek häzirki döwürde milliligimizi söýän ýaşlamyzama adaç kal döwre bap görnüşdäki gowy ýani ýaşlamyzama bolyn. Ýollaydy ne owalara da istek şekilläýdimler şo klip işleme ýadga gitmeli bolup hökman ýola çyksak özümizem ne o ýerde ulanamsyň şu ýaşly adam don ak sakal telpekli ýaşly adam görýän bolyn şoň şeýle bir begenýän men bu ýsan ýa şoňa bir bolan bu ýsanjym
bir ütgeç onu düşünür bilmeýän men. Ilgap bar salamlaşasın gele. Mehribanlyk duýan, hosar görenýär bolan. Onu bir owada önü besip Aşgabatda durmuşa çykyp gelmek meňem nesibäme çekdiň. Başda şäher ýeriniň bir düzgünü bile owa ýeriniň düzgün başgaň. Öňden çykan hemme adama salam berýärsiň da. Tedet gelir de nereden tanayakaya neyeme kim kadiyen sonra uyudaçka asen obada öňden tanamasaňam şoňa salam bermänekden kimin kıysen kimin oğlu sen dip utanýarlar da salam berýär kimin dowmasa ýol diýerler şo dowmasa men azys merak görýärdim bara bir kere bolupdy şol götürä sebäp bir obada mamamlara Ovam biz orta arasında diýenýär ýaşaýar. Şu köçede biz orta arada köçede bolsak, owan deň käbelen orta arada köçede mamamlaram bu köçe. Ona ikisiniň hem arasy ýakyn bolan, owan ýaryna aga ýaryna da ýeşeýdi ýas, onuň ýaryna da daýda diýär. Ýaryna ýegen ýaryna min bolýar. Şonýaly. Ona diýjek bolýam şo ýola çykanda eýýär. Bir ağtaşlı enelemimiz var yani hükman üstüne bironçak atılan yaşıl zenannamız var hemen bir hili mehr var yani men şonna bir ulu söýü var yani ara şol eýýän biziň nälik diýen bir hakykatdan milliligimiz biziň gat üýtgeşik ol gat üýtgeşik duýguda sebäbine dünya derejesinde başga ýurtlara öz milliligini söýýändir häzir misal üçin bir ýurdu getirip türkmen nemämizi gowy görerem gözüne ýakynam görer biziň hemme milliligimizde renk çağlaşy var. Owadan renk çağlaşy. Ya elkeşdeler naşlar diýjek bolam hemmesine bir üýtgeşik dünýäde gaýtalan şu at haýsy ýurda git öz milliligine şeňde bar ýa sen kä bolan gyzyklanma gat üýtgeşik bolýar. Sebäbi şol renkleriniň çağlaşy bir ol nälik ýerine ýetirilsem bir üýtgeşik onuň diýjek bolam başga ýerden getirip adamyny bir türkmençiligi milliligini da desseň bir gyzyklanar ýöne uzaga çekmezmi kadiýan. Uzaga çekmez. Sebäbi olaň öz milliligi özüne gyzyklandyramman ýöne özüne çeker biziňki. Her kim özüne rahat bolýam kadiýan. Şoň üçin bilemok men şu özüm dowrdan mara özüm käwat özüme de geň görýär näme geň ýa sorýarlarym. Kän adam sorýar. Ol mysal üçin şu owada goňşy daýdalar we ýene goňşy genjelerimiz we ýaşyl nemeler onuň toý etdim öýlenip bardym onuň. Ejem pahiram Irakdan soňra nä öýde zenanysta öýüň towy derdi da onuň zenan maşgalalar çekilýän eken. Öýde zenan bolmasa zenan maşgalalar bir kesilýär eken onu geldiler üýşýärler geldi bolyn hawaýam geldiler goňşy bolam gelýär gülüşýärler ýatlýarlar ejem pahiryň özüň nähilek bolany nähiлекdigini şo geline düşünýärler. Bizde şonýal bir türkmeniň bir adaty var da hakykatdan hem şo ganyna aýlanýar. Sebebi bir ýerden diýilýän söz bar da. Şoňa meňzedesi gelýär gelinini. Alan gelinini gaýnyny meňzedesi gelýär da. O dowdumdan düşdigim diýilýär da. Nereden gelenem bolsa şo gelin gaýnyny ýygyň dowam etse ol goňşular ýa garnaşlar adam aş diýip gelmese de mehmanlar diýär, mehr üçin gelýär. Şol öňkü mehr tapanja öýüne ýene de mehr bile dolanjakdyklaryny aýdýarlar da. Şol anam ödemeňem geliniň borçy. Hakyky ýok, şeýdip goňşularymyz adam näýilikdigini şoň näýil özüne alyp barýan, näýil ýyle gatylýan. Şeýdip bir gowy maslahatlar berdi bolyn, gelinim hem da şükür var, şoň maslahatyny Owar şol adamlar köp adam şäher ýerden alan soň neme görýär bir baýşy kyn görýär ýa-ni ýalak bolmady meňe da şurşa neme diýär bir bu jahana bagtym bolup gelen ýar näme üçin sen men käbämi men diýen diýär hakykatdan hem şo ejem pahyryň nemesi bar. Aslında da diýerler oglanlar öz ejelerine meňdeş gaýdylary öýlenýärler diýär gaýdylar hem öz kakalaryna meňdeş ýigitler taýlaýarlar diýär da durmuş gurmak meselesi. Bernadar ağa diýär adamyň bir mätäşdädi hoş sözler hoş söz aýdyň depesine täç bolar diýär. Adamy hoş söz bilen hoşamaýlyk bilen şoňa bir ýagşy dile garzugulary bilen ýüregine ýagşylyk bolan adamy
bir adam da bir yalnızmayan adam yok. Adam käte howluk moşluk edip biler, käte tiýdi ahar bolup biler. Bir türkmenin bir gadyň bir sözi bar da, türkmen aýallarynyň hasam aýtmagy halaýan sözi bar. Niyeti yaman düzetip bolar diye. Yani zanny yamany düzetip bolmaýar diye. Zanny meselesinde de gelin saýlanna ýangaýçyň ýaly ejeňe meňdeş häsiýetli gyzy gözläp tapan soň ýamyň niyetine täsir etmegem galan faktorlara bagly. Gelen ýeri gelin ýam garşyp gatyşmagy size bağırlar köplenç. Ana şu komşu bolamyň diýjek bolan şu sözüňden aňan da millilik diňe libas meselesinde ýa-da şekillaydım döretmek meselesinde däl. Hut milli mentalitetimizden gelýän milli häsiýetler seni özüne çekýär. Milli häsiýetlerimiz adamlarymyzyň özüne alyp barşyp bir-birine hormat sylagy, ine şu zatlar özüne çekýän eken. Onuň bir zatla laşanmatyş adam hemişe özüniň yetmedik zadynyň uğruna bolan eken. Ine şu wagt öz uğrun dramaturgiýa. Näder dramaturgiýa seni öňkü dowam etip ýören işiňi kämilleşdirýän tejribeň ilk başlatda sen häzirini şonu nazar bilimini alýan-da kapitaly edil häzirki wagtda. Indi men öz bir tejribemden aýsam ullukan alyp ýatan tejribemiz ýok. Bizin tek ýaňy bir ýörjen umuman durmuşdy bizin tek. Göreneşden zadymyz azyr ýöne. Bir zada salgylanyp aýsam, ine öz ejem ýergiden üçin islenlik döredýän ýara kino üçin bolsun, ssenari bolsun, ýa bir goşgu bolsun, başga temada goşgu bolaýsyn. Şoň bir ýerine eje hakynda bir zat geçip gitýär-de. Spektakl bolsun, kino bolsun. Sebäbi ejeň ýetmedik mehrini syzdırasyň gelip durmuşda. Ol hakyky, men oňla alaşan sebäp diýsen, şeýle bir adamlara mehr diýilen zada näçe gerek? Kim adama gerek ol? Artykmaçlyk etmeýär. Artykmaçlyk etmeýär. Näçe bolsa, ay boldy men şu mehrinden doýdum ay diýen ýok. Isleýän şonu. Onuň bir adamyny çağalykdan bir ör boýuna galýa diýilýär. Ör boýuna bir ýetip bir agaran saýgar uranmakda meýem. Sana mehr berjek adam ýok dünýäden gitse eýem sen hemme zatdan mehr gözlegde bolýan. Ene men şonu aýtsak bolar. Hemme zatdan gözlegde bolýan. Islenlik zatdan köçeden geçip barýan adamyň ýüzünden bir zatlar gözleýär. Şonu şeýle bolýan eken. Şeýle bir dogrusu köpçülüge barýanyňda, köpçülüge barýan bolyn. Hakykatdan hem şu üýs oturan daýda bolsun, birine toy tomaşa barýan hukman şu daýdalar bolsun, şondan ejeme meňdeş bamy kadýan. Şuna aýdaýyn. Üýşmelöňde yetim ýetir saýlanar, sizi görsem gözüme ýaş aýlanar. Dogonlaryna juda meňdeş daýdalam, araňyzda ejem janam bolsa-da. Hakykatdan hem şu daýdalamdan iň uly daýdam Irak aýrylýar, ondan soň ejem paýr aýrylýar. Indi şu wagt öz radnay hakyky iki daýdamma, onuň daýymyň gelinler bar. Olaryň daýdam. Olaryň öz ýakyn aýdalymdan üzüňe däl. Ýa, elbetde. Olar bar şu mamaňla ojagda. Ha, eýem bir diýen näýlek diýen şu ejem paýr gaýtdy bolyn şu daýdalamyň mara bolşy daja kakamyň bolşy şolaň zadyn berjek bolýarlar. Ýöne ol başgaça da. Olar başgaça eýem enäki başgaça bolýar. Bir dogran biler, dogan otun sogran biler diýär. Onuň şolarda men ýöne ejemiň häsiýetlerini görýän, olarda da görýän. Hakykatdan bir ýöne hersine bir häsiýetini görýän. Menine şonu Gurban Nazar Ediýew elbetde. Gurban Nazar Ediýew diýär, men bir gyýda gözleriň görürüm, men bir gyýda sözleriň görürüm, şapakda görürüm, ýaňagyň alyn, giýjede görürüm, ýaňagyň halyn, synlap ýapraklaryň ýüzüne derin, onna seniň göz ýaşyň görürüm. Men şu goşgoýny söýük hakda ýazylanan bolsa, hemişe ejem hakynda diýip kabul etýän şunu. Ataş öz ýanymdan adam o kandadan ölçe ýörýär da
Menem diýenne bir aýalla ejen gözlerini görýän, bir aýalla ejen sözlerini görýän, bir aýalla ejen ýaňyň halyny görýän, bir aýalla ejen bakşyny görýän, mehrini görýän, şo ýylgyrşyny görýän wara. Şey ýaýrak diýen. Şeydi ben sen hemme adamyň söýüp başlaýan. Men şoňa göz ýetirdim, sebäbi ine eje temany köpräk salgylanýan, ýüzlenýän, ýüz tutýan temam bolandan dörejülükde şu ejem gaýdan soň ýurdumyň hemmejelerini maňa eje edipdir diýenler öýle. Sebäbi şol hemmejelere söýüp bar. Eje diýilen zat aýry tyn var iş bar. Şoň üçin bir döredýän şekilde aýdymlaryny görýän halatlaryny şu yerleştirişiň bar da ýanky aýakly sanlyklar bar. Ya ýerler tanöýmeler bar. Bir köne telewizorlar bar. Ya ýene şu zatlary yerleştirişiň hakykatdan hem ejen ýaşan döwrüne golaýlasyň gelýänini duýýan. Şu döwrüň atmosferasyny, şoň howasyny, şoň döwrüniň özüň döreden kliplerinde görýän, ýani bar maksat ejeni ýaşatmak. Duýgulaňdaky ejeni ömrüni uzatmak duýulýar. Hakyky. Men ýalňyşçam mümkin ýa-ni. Ýok. Sebäbi şol ene eje ýamol bir hemme şu ýüregi ne ay bir käwat bir ýerine gaharyň gelýärdi, deň dostlaryň bolýar. Ay ýüregi doňa şoňa diýýän da. Şo doňa adamyň ýüreginde de şu ene bolan, eje bolan söýgi başgaça bolýar. Onuň hakykatdan hem birini diýeýin şol döwre bir söýýän men özüm. Hakykatdan hem bir söýýän. Onun sebäbi ejen albomlarda galan suratlaryna galan şekiller gözeňizde. Onu men ýöne öz ýanymda netije çykarýan şeýler. Ol sebäbi köp ünserseňiz şo düşürýän şekilli aýdymlarymda sebäbi men köplenç aýdymy özüm saýlaýan. Özüm saýlaýan. Bir aýdym getirseler şoňa görä işläsme melano bir hili. Yo işläsim gelenom däl bir hili. Özüme ýüregime oturan okşal. Men döretjek sadymy ýüregime oturan okşal. Onu hakykatdan hem neme edip dur, çekeleşip durýan da şu aýdym bilen men goýjak sadymy ikimi şu aýdym sunuwat öz pikirime oturýan, giýje bolsun, şu günlük bolsun, iki çak özüm bilen özüm oturýan men. Özüm bilen. Ulu zat dörejil adam üçin. Ondan soň iki bolup çekeleşýärse birden ol ne aýdym getiren bolsa bir tarapdan ol öz isleýän zaty. Aýdymçyň öz isleýän zat diýär. Sargıçı da sebäbi, sargı diýär. Men ýok şuda gowalmaýar. Men diýmezden gowalar diýär. Hakykatdan çekeleş, ondan soň aýdymça jaň edip ay şulaýdym saňa erbet gelşenok beýdiýsem neme däli ýöne şulaýdym aýtsaň näýlik bar aýsyn şol has bir hilime gowalajak ýalyk diýip düşünýär. Hakykatdan ýöne düşünmeseň bolmaýar. Bolmaýar, hakyky. Özdeň duşlaň bilen işlemek, bir döwürdeşleň bilen işlemek, has düşünükli dil bolýany onu görýän da şu wagt ene goşka ýazamsa kompozitorlarla işleşýän, özdeň duşlaň bilen işleşäniň gaty düşünükli bolýar. Sebäbi olam sen döwrüň bilen ýaşaýar. Celaleddin Rumi diýär. Hiç açan çağılaňyzy özüň diýalet terbiýelejek bolmaň sebäbi olaň döwrü başga diýär. Biz en atamyzyň döwrüne ýüzlenýän bolsak öz nukdaýnadarymyzdan ýüzlenýär. Öz nukdaýna. Şo döwürden getiresiň gelýän zat, görkezesiň gelýän zaty görkezýän. Gün şo döwrü janlandyrmak däl. Hasan bir häzirki wagtdan bir kahraman arkadamyzyň, arkadaly serdarmyzyň bir dörejiligi sunuwat berýän ünsü, şu babatynnak edilýän alada gaty biýmöçer ataş. Onu öz durmuşynda duýup bolýar. Günnelik şu wagt asliýetinde diýen men köplenç bir ýaşajyk şahirlere de diýen birinji diýen zadym. Ene iň bolmana goşgoýny aýdarlar. Goşgoý biz öz ýüregimizi kanagatlandyrmak üçin döredýän zatymyz. Onu bize hiç kim sargı eden ok. Onu Allah'tan berilipdir, yazmasan ýaşap bolanok. Şonu yaz, özün öz islegiň boýunça yazan zatyňa saňa hormat gadyr goýulýar. Sen onuň näçe hormat goýmaly. Şokda pikirlenýär. Sen onuň islegiň bilen döretýän onu. Sen onuň sargydyny ýa onuň işini eden o. Ýöne şonu da sen islegiň boýunça döreten zatyňa da
sana gat hormat koya. Halk şonu yüreğine salya, okuya, dinleya, devlet sana serpaylar ediye, seni kadırlaya, kımmatlaya. Yine nesip olsa ataş bir arkada ferdarlı Bahtiyar yaşlar yılımız devam ediyor. Şu yılla bir sanadım bir arkadaşlı ferdarımın şafer paylarına münasip olmağı arzu ediyor. Sebebi sunut şeyle bir yolla bir dine yakşılığa taraf etdi adamın. Sunutun yamanlığı eltgen yeri yok. Hakiki sunut hemişe yakşılığa yaltırık etdi. Şoň üçin şuňa ýygyna düşýän adamlarym dine bir hakiki halal pek yürekden zähmet çekdi. Dine beýiklige ýetdi. Adam halkın yüreğine yol salya. Onun şoň üçin bir hele şuň kän pikir etdim asliyetine bir gepleşigi esaslandıramızda da ýam gözüňimde adamlaryň ilkinjilerin hatarynda durdum da. Men üçin sebebi bir hele senin dörejiliň beýlek tarapyna geçeli. Indi ýanky gyňaşlara, kümüş şaýseplere bolan söýgüň, sen duygundan sanlygy boşatyp giden, duygundan bölünen pursatlar häzirki wagtda biziň zenarlarymyzyň gyňaçy dogry daňynmagyna, ýalygy dogry daňynmagyna bir ýardam etýän. Erkek kişiň işi däl ýaly göräýmäge. Ýöne şul saça timar vermek, bir hakykatdan böörü bolmaly ýaly oturtmak, bir gelin edilen bir yüz gözüne serenjam vermek, şu wagt sen esas işiňe, esas bölüm. Men oturup özüm hayran galanyna, ýöne bir zada göz ýetirdim. Dünýäde şu aýaly yaranjak bolup bir üýtköşk prçoskalar edip, üýtköşk yüz gözüni oňartyp gören erkek kişi duşmady men tegeçen. Ýöne zinandan hemmesi ýalykdansa da, egin başga etse nemeli basaýlasa da söwer ýanyň göwnüni görmek üçin edýärdi. Özü üçin ne? Yok, özü üçin. Özü üçin bezenip gören zenanam görmedim. Edilýän ki bir zenan üçin bezenip gören erkek görmek işim ýaly. Özü men beýdidim diýenler bir duşçuga da gidemizde bizem üýtköş köýnüçke atryjykda sepen on özü üçin etýän gedýän erkek kişi birinji nowatda özüniň komforty üçin, özüni bir rahat duymak üçin etýän gedýän. Ýöne zenanlar hök man şu ýalygynyň renkini zaýlanady. Yollaş näme pikir ederkä? Şuna gelişýärmi? Şoň işi bolmasa da özümden misal alanda. Murat, şu gelişýär maňa näme pikir etýän? Hawa diýär. Näme görkezseň? Hawa diýär. Hawa tanaýan seni Murat näme? Hawa diýip oturýar da oňa tapaldym ýok. Ýöne başlangıç şu zatlar saýlamak bilen başlangıç şoňa görünmekde. Misal diýeli. Diňe yan yollaşyňa, söwer ýaryňa, bir söýýäniňe görünmek. Şoň gözüniň öňünde owadan bolmak üçin zenan maşgala ýaşaýar. Buňa näme getirdi? Ya kemçilikler gözüň eýilip duran üçinmi? Hawa diýsem agat görerler diýsen. Yok. Kemçilik yok mu Kadiye? Kemçilik bardır ataş sebebi bizim özümüzde gülýär. Men ilk nähilek bolup başlasyysana Gülşirnowa. Nähile şu türkmençiligi görem soň onuň enem pahir aýny oğlanşakly çaýgaly bizem. Ana gaýyzly çaýgaly bolyn. Diýjek bolýanym enem bir hili kiçilikden bir hili şu enem pahiriň ýanragyny köp bolup bara ulawt. Hawa ulsu körpe da öýde çiň ulawt. Ulawt. Ona enem pahiriň görgüljik şol nemese bukça ýaly nemesini açyp bara. Bukçasyny alyp açyp daragyny alyp bara saçyny daraýatdy. Onuň öňüne ýalyk ýazýardy, şeýdip ýazyp onuň örüp başlaýardy. Onuň şeýip oturup seredip oturýardym şoň onuň örýär. Soňa baka men getir örşeýnip görgül bar ýa-da. Getir men örşeýne dip onuň öňe atyp goýsa näme diýip gülýärdim da. Başlaýp, ýok, aýyp bar on ýaly edilmeýär diýär. Edilmez on ýaly. Men gaýzala oglum zat diýip düşünürerdim men keçe wagtymam. Häl enemiň şu aýdan sözler ýadyma düşýärdi. Onuň şu alajanam goşmalylar. Ene şu taýdan bolany diýip bara goşýardy. Bile men örşýärdim şoňa bir hil näme
Kakama işe çıktı diye ejem pahiram mal gara deyip mal bakya da ejem pahir. Hakikaten hem 30'lap 20'lap koyun sığır akıdıp şöyle kakamla öyle akıdıp bakya da. Şutadan alacağın koşmallıysa bile hayda koşyal minni bala alacağınım o saça biriktirmeler oğlum diyadi. Hakikaten hem onun köpük saçlıklar vardı o cağlara bakyadı tengeler vardı saçlık. Ene şunun qoğulay nem için pullak yanay taçın de yok pulla oğlum bu saçlık diyadi. Ödümsü bir hiljak nemesi tengesi vardı şonlar ayırlayanna most yıllarının bir allı diyen sonra doğrusu enem pahirden bir adam şu göründün aytarlı. Yüze çıkar. Bir adam doğrusu kalmadı. Mağa miras kalmadı. Yani sana enenden şeyle bir neme gallı. Onun taçını örüp bererdim pahirin olun. Nemçin ene diyadım neme. Bil oğudun nemçin mındak geldim diyadım olun. Sebebi atan yoga sen ataklana dip gülüyadi. Sebebi sol sayfeplenem saçlığın nemesi var eken. Yani olası bağ olan adam hükman başkaça sayfep takınmalı eken. Yani olası asık kav. Yani olası ayrılan gelin gaylaram başkaça saçlık takyar eken. Hakikaten son ağrı tapa önkü dövrler öldüm köp okuyam son daha dinlemsen enem pahiram gurrun veren son yankı sonra man nehil durmuş yağdayda yaşayanı bilip bolyar eken hakikaten bizim etnografiyamızın o Türkmenin medeniyetini etnografiya diyen bir ullokan bölüm ma şol egneşik medeniyeti var da Türkmen bu kimin gelini ya nehil gelini sorulmaya yani şeyle gelin geçip barayan olsa şonu laka taymagam egin başına eyyem yazılıp bilir ya kimin eyyem yani yollaşı bağımı, haysi tiri, haysi taypı, bir egin başının bir renkinden hem sağdaşığından bir saçına dakan yankı asığı saçlığı diyeli, bu koğu diyeli, şun yüzüğü diyeli, şu zatlan hemmet mananlık ya da püröncöğünü. Püröncöğünü atmış. Yine hükman ne? Doğru ayttınız da, püröncök men şekillaydım ulan yan men olin köplenç neme diyorlar ne için ne püröncök diyeni mar tarafta perenci diyorlar pereci diyorlar başatqış diyorlar köp yerde ana sodatlar men ulan yan olur onun ne için diyorlar şu başatqış attıryan sen diyorlar ol hakikaten bir gelin olan zenan hükman basatqıç atmalı. Püröncekten kurta çırpı atınıp biliyor ya da ne günlük durmuşunu hükman atınıptırlar so pere neme oleyam goru kalayalık bir zat böler ki onun hükman ya sol atınlıya diye da sebebi sol köplönçö brönçök basatqıç atyan o ne için ya bu yasatılya yok yasatılınok günlük durmuşta da atınlıyan eken solar sebep değilse onun yasatılyan tapavdu var eken sebep solon son doğru ayda. Günlük durmuşta ağır kurta dakınıp bolmaca, atınıp bolmaca görünüp doğral. Şonu püröncöň yöne yasatlayan görünüşü onun matasının yen sapını hükman kara bolyan eken. Beylekin kızıl yaşıl gök bolya. Göğüm neme deydiler? İkinci gedek durmuşa çıkan ayırlan sebep sol neme de bareken gök kurtalan bolsan henüz gayız vaktın diyeni şu bası boşluğu sonunca ya durmuşa çıkmadı adam eyem neme ol basat zatını ya da şon barcak yani yollaşının ayalı olsa ya ayalı ayırlan ol ikinci gedek bar yani olsa şonu göğü attır yani kendine. Onun sol ak gök geydirme diyilerine ak gök geydirme diyimen öz manisi var eken sol şu ak gök geydirme diyilerine dem göğü renki şonu ait ya da manisi yöne yere derle hiç adam ve de bir alkıştılık edilenine dem bir Türkmenin arya sözü ya da bir yöne yere dil ucun aydılan zat yok da ne misal için niyeler kirin oğnuksuz olmasın çörün kökösüz olmasın nanın kökösüz olmasın niyeler tamdırın kökösüz olmasın sebep kirin de oğnuk olmasa yem perdendin doğamın yokluğu tamdırında bir nanın yanından kököcük ol hükman çağılır çünkü diliyada ne şol öyüm çağıl çuval olma hakkında arzuda anın her sözün anırsını bir katı
bir durmuşun mektebi var. Durmuşdan sınıfgalap şeyle mayasını, mangzını getirip bilipdir da bizim halkımız. Indi düşünüp başladım, nereden geliyor ve zenanları bedemek, bir toy bayramlara tayyarlamak ya ulu sahnalara bizim bağışçılarımıza yardımcı olan esası ken yerde şoların bir hakikattan saçlarının loğurdap, bir börüklerinin giyilmeli derecesine giyilip bir sahna çıkmalarına katı olsun. Ve yarı alasım geli. Ve yar diyen bir aydım var da Türkmenova telelerine. Dülük Hakakay Türkmenistan halk artisti hemen Akcemal Halmuradova. Akcemal Halmuradova yerine getiriyor da ikisi bilerik. Giderim halap sırvana Vay yarey, vay dotey Didarey, gamhorey Den duşlarım ay hoş halindi Şonnaki gençlerini bir yöne koy, bir misal ol. Ondan öňem kän şekilläýdimler-de Züleyhada bir yardımçı olanın bilýär, beyleklere de yardımçı olanın bilýär. Züleyhan saňa ynam edennem bilýär şu meselede ilki. Züleyhan özüm bir milliligi, bir milli ýol ýörelgäni, bir gelin gyzlarymyza da, halkymyza da bütün dünýäde wagt etmekde. Gatty tügeleme goşandan goşýar-da. Onuň şoňa bir yanına yardım çökmünne kemayet vermek, şol işlerden başlanın biz bilýäs. Şu wagt bu ýanda bizim bir häzirki sözüň başyna aýdyşym ýaly berkarar döwletiň täze ýanyň galkynyşy döwrüniň ýaş nesli, ýaşlaryň arasynda, 20 ýaşly ýigitleriniň arasynda bir şeýle millilige, bir yol yörelgämide, edim gylynmada, şunyň bilen düşünüp, şonu hakykatda bolmol fiýal edip bir halkymyza düşündirmäge çalışýanyň gowunurga. Şul işlerde bir hili şu alyp barýan bir durmuşyň ýoluny, geljek maksatlaryň hakyna biz geljekde näme garaşyp biler? Näme bar gowununda? Sunwady üçin, derejeli üçin. Ne doğrusu var geçen halipalarımız da geçkiden halipalarımız var Altıgarlı var belli kino rejissörümüz, drama rejissörümüz ol qaytalanmajak bir sunwatyny koyup gitdi da eýi koyup gitdi. Şo bey halipalan suat eden işlerini görýänne her görümde bir üýt goşuklyk görýän men şonda. Her görümde täze atış edýän özüme ýa-da Muhammed Söýün Hanowyň düşüren bir näçe kinolary. Olaryny Türkmen halkynyň arasynda öz ýyzyny goýup giden Hal Mehmet Kakabayew we ählordan ýyz goýup giden halipalarymyz bar. Menim öz urumda gaýbany halipalarym şolar. Ýa-ni gaýbany halipalarym Altıgarlı, Bulat Mansurov, Türkmen kinolaryny men özüm üçin şon düşüren halipalary eýäm özüme gaýbany halipa hukmyna görýän. Sebäbi men şolary edil olan derejesine yetip bolmaz, kämilleşmeli ýa-da şert halipadan öldürmasa kär iterdi ýa, ol geljekde maksatlam nesip bolsa. Kinofilmler, gadymy milli şu doğrusu aýgytladım kinofilm göremde de bir Türkmen bolanmyza buýsan ýani doğrudanam hakykatdanam Türkmen bolanma buýsan ýani men. Onuň nesip bolsa şu maksadym bar da şu geljekde de häzirki zaman kinolarym düşürmek arzumda. Ýöne esasy şu milli kinolarymyzy kärdigenler ýaly. Ana kärdigenler ýaly şeýle şukur bagşýaly ýa bey kinolar şolar men üçin
hem üçin hem Türkmen ilimiz üçin ol beýik kinolardyr. Ýöne sen esasy durmuşynızga. Men hawa durmuşynızga misal ol Ädir ýene bir zat bilen ýa bir daşar ýurt kinolar bilen deňeşdiribem bilmeýän. Men deňeşdiresiň gelmeýär. Bir zady madama öz içimde pikir etýände onu ne joralan bilenem kän paýlaşýan şu meselede de bizde ne köplenç näme üçin ataş ýene bir gada aýdýan şu gepleşiň maksady bizim türkmen ýaşlarymyzyň bir göwnäk maksatlaryny, matlaplaryny bir hakykatdan hem inni özüne ýol saýlayan Ahman Arkadamov kär saýlamak, akwal saýlamak diýe ömrümiň manysy diýen eserini şu kär saýlamak, akwal saýlamakdyny, şonu kär akwal saýlandy bir nähil ýolun gideňde geljekde nähil derejelere ýetip boljakdygy hakyndaky bir pikirleri dogry ýola bir arajyňam bolsa gönükdirmäge bir peýda bersin diýen maksat bilen edýärse şu gepleşigi. Sebäbi näme üçin köplenç bir ýaş döwrüň häzirki döwrümizin ýaşlaram bir has ol gaty uly zat, ol gaty gowy zat, bir daşar ýurtlary ymtylmak, öýkünmek, bir daşar ýurtlaryň gazananlaryny ornaşdyrmak. Onu bizim döwlet siýasatymyzda gaty ýokary derejede ünsürýän, arkadaly serdarymyzda halkara gatnaşyklary şeýle ýokary derejede ünsürýär ýöne bir milli ýoluň bilen ösmek. Milli ýoluň bilen, milli uruň bilen biz häzir şu taýda nähilek açyşlar etsegen içinden millilik diýen sapajyk geçmese halkyň ýüreginden ýol almaýar. Sebäbi Ganyny aýlanýanda ol garawum sehrasynyň gözelligi ya diýeli türkmeniň agoýynyň mehri, ojaryň ody, tüňçän çaýy, ol başga ol başga hili türkmeniň el halsy, keçesi, türkmeniň keşdesi, nagşy, bul başga da. Ýöne şu zatlaryň üstü bilen dünýä ýol salyp bolýan Ahman Arkadamov görkezdi. Näzeret senem menem hemmämiz ejemiziň keşde çekip oturan ya enemiziň keşde çekip oturany görüp ulan çağalar. Şol biz üçin adaty zat ýaly keşde çekmek. Şeýle sünnälem syntgalap keşde çekişleri biz üçin adaty zat ýaly. Ýöne Ahman Arkadamov Oglawat käbämiziň bir kurtösüni Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine tapşyryşda barasynda gatnaşdykda. Şo taýda törüň dolduryp oturka ejeň diýen goşguýmam şo taýda şol duýgularyň täsirini döräpdi. Diýjek bolýandadım, şol häzirki türkmeniň keşdeçilik sunugaty UNESCO-nyň adamlaryň maddi gymmatlyklaryny görnük sanawyna yer alýar. Şonu Ahman Arkadamow diňe başaryp belli. Şol adaty biziň özümizde adaty sunugaty dünýä derejesinde adaty dälligini. Adaty däl zat. Ýok, adat däl ol sebäbi ne haly. Iňe bile goýgazan ýaly. Haly ol keşde. Ol gaty iňçe zat ol. Ol sunugat ol. Ol sunugat derejesinde. Biz zähmet tökmünde görýärdik. Öňkü döwürlerde ýa hakykatdan mene öňkü döwürlerde edilen tahyalara keşdeler hökman bir many şo hatdiýada sırly hatdiýada şo tahya gyýdyň çekip nemedýän çekýän keşdesi oglana bolan sırly hatdy şo oglanlar şonu okap bilipdir. Oglanlar okap bilipdir. Şoň üçin başyna göterýärlerdi tahyany. Ýa ol hakykatdan hem dogry aýdýan ol Ahman Arkadamyň has inçeden uýanlygy hakykatdan hem şu milliligimizde belent derejelere göterýärne bir hakykatdan hem ýüregim joşýar. Begenýän sebäbi. Şu döwrüň ýaşydyňa begenýän. Oşu döretmäne de döredöňde de bir arkaýyn döredýäň. Hedil edip döredýäň. Arkaýyn döredýäň, ýaşaýan, şoň içinde ýaşaýan bir gollap duran zaman var, döwür var. Şu wagt özüm kent kretýän ataş mawtumly Pragy bir berkarar döwlet hakyndaky arzulary halky türkmenler baglasa bir ýere biýli gurdur, gulzumy derýäýnili. Şu türkmen halkyny bir ýere jemlemek baradaky arzular bilen ötüp gidenler. Şu şahyr Ahman Arkadamow bizi men her gepleşikde şunu
aýtmany kyn göremek buýsan waýdýan. Bizi şol islenen döwürde ýaşatýar. Şahyr diýen zadyň sözi döwür bolanyny sözi söz bolýar. Şol magtumuly atamyz wagtyny neçe aýdypdyr. Ýöne döwür bolman üçin inni döwür bolan soň gahrman arkadagly ferdagly döwür gelen soň şoň sözüniň gymmatyny şeýle ýokary derejede baha berilýär. Şoňa düşünýän de ene şu wagt sen rahmet çekýän bir uğrun bir ömrüňi bagş edýän ömrüňden adamyň ömrü wagt bilen ölçenýär. Yani sen giden wagtyň şunlaryň dörejiligiň içinde şol gadymy zatlaryň ýysynyň içinde geçýäni üçin men özüm kitabym ýetine aýratylyn format goýamsaň duýýanna şonu. Şo gadymy zatlaryň ýysy bilen hem ýaşamak şol mümkinçilikler dörelip berilýän üçin biz bagtly. Ata watanyň ýaşlary şoň üçin bagtly. Biz ertir bir ýene şu döwrü müň asyrdan bir seyredilenler, şu döwürde seljerlerine edilen işlerin, bir berilýän mümkinçilikleriň adam etmejege bahana kenna. Yani etmejege adama sebäpken. Hakyky, dogry aýdýaňyz Gülşirnon. Hakykatdan mine şu şekilläýdimlara ilki özüm başlamda, kömekçisiz ýa bir golpçysyz başlamda milli şekilläýdimma başlamda hakykatdan baharanyny aýban buguwnum diýen şekilläýdimne başlapdym. Buguwnum diýip siziň goşguýuňyzy benim çojaýpyňam sadyna işlenipdi. Onuň şolaýdym bahar habarlaşyp sunýal şolaýdymma bir milli şekilläýdim edip berdiýdi. Dinledim şu ol sazda da şu goşguda da aýdymyň sözüne de bir neme bermeli. Dörejän işiňe bir iteri bermeli. Dörejek nemäňe gözeňe getirmeli ýa-ni sen. Sebäp gözeňe getirmeli. Aýdym la saat utgoşdy, bir gowy eser aýdym bolup çypýaşar. İkisi ýuwrulsa. Gowy hakykatdan. Onu şekilläýdim la aýdymyň şekilläýdim waka bilen aýdym birleşmeli. Elbetde. Sebäp häzir aýdym bir zat diýse düşürýän şekilläýdim başga bir şobolya eýamol üzülýär da şu araly üzülýär. Onuň ne aýun ne maun ne aýdym diňlenden bolýan adamlar ne şekilläýdim görenler bolýar. Olaýam bir doldurmaly. O sunwatda eýam bir adys menne bir kämil adam däl, kämilleşmek üçin geldik diýär hakykatdan. Mana şu her işlemde de çekin işledim. Şol häzir men şunu şu saýyşyňa daktarsam ýalňyz bolar. Ýalňyz bolarmyka? Görüp okap şonu. Hem tomoşaçyň özü bile görýän, hem öz gözüm bile görýän. Ne ýadyna bir saýsepy şey dakmalar, mesela maňlaýa daklýanda da boýnuňa daksaň ol bolanokda. Ya biline dakýarlar. Ya men şoňa gaharym. Dogrusy bar, gaharym mele. Dogry maýdaýyn. Bir neli dünýä üýtge urýar da gaharym bar. Men şoňa ol bir her zadyň öz ýeri bar. Her zadyň öz ýeri bar. Olman çağa terbiýelenen nene özüňem ýan ýakyna kaka bolýan ýaşaç kaka da sana maslahaty bir üç çağany ejeden çağaňa ilk öwretmeler alandadyň alan ýerinde goý diýip öwretmeli. Birinji öwretmeli terbiýe. Şu nämeden başlanýar? Özüňden. Öýde hemme zadyň öz ýeri bolsa, adamyň kellesinde her pikiriň öz ýeri bolsa, kellesi buýrulaş garmatym, garjaş pikirlerden näle her pikiriň öz ýeri bolsa, şonu adamyň durmuşam saýhally bolýam ka diýip pikir etken, çağa hem terbiýeli bolýam ka diýip pikir etken. Şoň üçin çağaňy alandadyň alan ýerinde goý diýip öwretmek üçin ilki özüň alandadyň alan ýerinde goýmaly. Elbetde şaýseplerim dakılmaly ýeri bar, niýetlenilen ýer bar, niýetlenilen adamsy bar. Ya kiçijek çağalara ullokan bu kowlar dakýarlar.
ol bolano. Şol bolano. Olaryň özüne niýetlenen, hatda şaýly takyalaňam, şaýlary ýeňiljekden başlaýar çağalar kiçijekkä. Dümenem üçin nakıpdylar. Çağan oýnap ýören, çağan nirede oýnap ýöreni bilmek üçin nakıpdylar. Näçe daşa gitse, eýem dümen sesi nime diýär-de. Daşlaş uğraya bolyn. Eýem şe ene bilip başlaýar diýär. Başga işe ünsü bölünüp, mysal üçin keçe basyp halloka oturan, diňşirgenip dümen sesi gelýär, gelen okmy diýip diňşirgen, oğlanjyklar kurtökçetine dakýalar. Gaýjaşlaň hawa saçlaryna dakýalar. Şol düňürde enesine habar berip durýardy çağa hakkynda. Ine şu wagt bir hili gurrun edwaters men ikimiziň eýem ýaş tapawdymyzdan bir 10 ýyllar watyrlar. Bahadır. Neçe ýaşynda diýmem soramadym senden. 26 ýaş. Laýyk 10 ýaş eken aramyz. Ne menem 36 ýaşaýanna şu ýyl. Şu 10 ýaş tapawdym bolsa şu wagt oturup enem bilen gurrun edwatyryn ýa-da dogrymy aýtsam. Şu kadym ratlarakyn. Ine häzirki biziň döwürde ýaşlanmada bir şuny görkezim geldi. Sen çağırmak bilen. Tebäbi şulary duýup bilýän, şuňa düşünüp bilýän, şu hakynda arkaýyn gurrun edip bilýän biziň gurrunymyz gutarmaýar 24 saat. Näçe gurrun etseň edip bermeli bu zatlar hakynda. Köp görýän ýalňyşlyklar, görýän bir durmuşda ýalňyşlyklar görýän, onuň şu ýalňyşlyklarym dowam edip gidip otursa bir gyýdlanmada mine bir toýada da bar ýa bolyn tügeleme tort ýalak da. Ullukan ýa arça bedelen ýalak bir şul wagtlaryň bir özüniň ýeri bar, bir medeniýet taýlymyna bir globallaşmak diýen bir düşünje bar da hatda dünýäň globallaşýan döwründe milli medeniýeti gorap saklamak gahrman arkadamlygyň häzir arkadaly serdarymyň iň öňde goýan maksady. Näçe biz daşar ýurtlar bilen ara gatnaşymyz köp bollukça milliligimize bolan islegimiz hem milliligimizi goramaga bolan güýjümiz hem köp bolmaly, artmaly. Şol isleg, şol güýç tebe bizi tapawutlandyrgan zat milliligimiz, dünýäň ýüzünde. Asıl şu bizim gelýän depdesturumyz, edim gylymyz bizi tapawutlandyrýardy. Haýsyrek baramyzda köplenjine häzirki wagtda näme dünýäde şeýle bir zatlar döretden erkekleň zenanyň libasy, şowar libas, ýa sepinýan atyrlar şowar unisex diýip atlanyrlar. Erkege de bolýar, aýala da bolýar diýip çykarýarlar da zenany üçin hem erkek üçin hem şowar zatlar döretýärler. Ýöne türkmen halkyny ol almaly, o zatlarym ýerlik peýdalanmaly. Ýöne bir kere gülkünjürek de äriň işe niýetlep goýan eşigini geyip işe gitmek hile golar. Ol hiç çaçan bizim milli mentalitetimizde kabul edilmejek zat diýip pikir edýän mene. Şol ne sorsun, şu ösürer gaýdynam, oglunam erkin eşikler geyip, barşa jeansy giýse-de, ýa başga eşikler giýse-de, oglan eşik diýerler, o dilini aýtsaň, oglan eşik diýip diýerler. Sonra oglan eşik diýerler, ol gaýdylar üçin niýetlenen eşikler bar. Ýoşelne. Ýaňsylama üçin goýupdyrlar. Sonra oglan eşik diýip berdi, oglan eşik diýer, ol aslynda gaýdy üçin niýetlenen bahadygyny şonu kabul eden ok biziň milletimiz. Ýöne şu niçik bir gaýdy göze görünüp başlar bolan uzun köýnekdir egninde. Şol bu insanlar ýa, şonu bollugyça bir uzun köýnük millilige bolan söýgü döretmek. Oň üçin özüň nämelle? Millide. Özüň milliligini söýmelle. Çaga diýen etmez edenine diýdi. Şoň üçin hem tügeleme gaýdyň ýaşy diýin bolsun. Şu bir türkmen hakyky milli gaýdy terbiýelejekdiň ýara. Şu gün düşündik. Gatty bu insanlar ýaşadatlar. Işinde üstüne arzu etýär bir arzulaňa meşte. Ählisine can saglyk, ähli adamlara, dünýä ýüzüniň adamlaryna ählisine can saglyk arzu etýän. Esasy can saglyk. Soňra adamlarynyň şu döretýän adamlaryň mundan hem öňe gitmegini arzu etýän. Hakykatdan hem sebäbi mümkinçilik bar, şert bar. Şert bar, mümkinçilik bar, dogry aýdýan. Hasam bir sunat ýoluna da birekden ne bassaşlyk, sunat bassaşlygy. Bäsleşlik. Bassaşlyk däl, bassaşlyk däl, bäsleşlik, bäsleşlik gitsin. Ösürýär-de bäsleşlik.
hükman häzir sebäbi men onu da açık bäsleşdik, açık yarışma diýeli. Arzu edýän. Yarışma da aynen. Yarışmana ay mene Bilmän yarışıp gördün mü? Bilmän yarışyp gördüm dogrusu var. Hakykatdan hem bir millirak bir daýatda soň ýalňysyny görýän onu bäh şutan şey däýmeli ken aýdýan. Özüňki de düzeltýän. Özüňki de düzeltýän. Daşyndan görende nähilek bolýany görýän-de şoň. Ýa-da adam kämilleşýän. Hakykatdan hem häzir ýene bir dowam etip barýar. Hakykatdan hem bir şekilläýdim gördüm men. Hakykatdan hem şonu bir diýeli ejem pahir döwrüniň ýaşlygyny şu döwrüň nemesini gördüm bolan bir ýalňysrak ýerler bar da ha bolan men şonu bäh şunu şeýtmeleken bäh men beýtmeleken diýip hakykatda men özüm düşürýän şunu diýip bara söýme ýok düşürdüm. Ýaşmyrat anydyr diýip söýme ýok diýip ol ýer kaýdym halipalar ýerine etdirýär. Ya ömümdün boş geçtin mi dünya? Ya da senin daş düştün mi dünya? İnni bana toylu vafın giyme yok. Şonu aýtdyryp ýaşmyrat bilen habarlaşyp barany söýme ýok aýtdyna gelşama bir klip şekilläýdim döredelle. Zat şey dip hakykatdan hem şol aýdymyň içinde ýaşap, şol aýdymy duýup, şol aýdym şeýle räwetsem näýlek borka. Şun ýo ýalňyş aýmaýyn, men aýraýyn beýlesem bolmaýa. Halk kabul etmeli. Halk näýlen bir ýalňyşyň bolsa gön çykaryp berýär. Aynan da. Aynan, halk aynan. Halk sen aynan. Ýalňyşyň bolsa çykaryp berýärler. Hatta şu taýda bir zat aýdasym gelýär-de. Söýme ýok şekilläýdim men Türkmen Hava Televizionyna gidip duran aýdym onu tomaş etýäsň. Ýöne men has aňryk dolanasym gelýär şu wagt. Ýa men arzuwlaryň eşitdiýämde men jemleme üçin aýtmadym ony. Bilýän Goranmak ministrliginiň çağırşy boýunça harby gullukçysy döwrüňde. Ýa şu taýda menem esker gazetinde işleýärdim o wagt o harby gullukda wagtlaň. Welin şu döwürlerim bir harby gulluk bilen bagly döredilen şekilläýdim naramara. Harby gulluk bilen bagly rolikler bar. Şu gün ýazga geçirýän günümi 27-nji ýanwar. Watan goragçylarynyň güni gutlaýan teni. Hemme watan goragçylarymyz gutlaýan. Bu gepleşik elbetde entek giýjirek berler ýazgadan wagtymyzdan. Ýöne şonda da şu günüň duýgusy, şu günüň bir şatlykly, begençli, tolgunurjy duýgusy içinden geçip gitýän bilýän sebäbi onu köp wagt geçen o. O sebäbi o taýda Türkmenistan Goranmak ministrliginiň merkez serkerdeler öýünde gulluk etdik-de dogrusu hakykatdan hem şu taý gulluk ojagy, ne bilim ojagy, sunwat ojagy, o gullugyň sunwat ojagy, gullugyň sunwat ojagy hakykatdan hem şu taýda bir näçe döredilen zatlar we döredilýärem hakykatdan bir üýtgeşik Hova ütgeşik o taý hakykatdan hem mara şu döwürden tanýan şoň hakykatdan hem şu taý hova ütgeşik şu taý bir misal üçin men şu taýyny rejissör hökmüni allar, aktör rejissör hökmüni allar da o taýda aýdymça olanlarymyza madin dost sadan olanlarymyza baş drama teatr odal Molnepet adına talipler teatrının sunwat studiýasyny okudum. Ana şondan başlanýar. Şonu hakykatdan hem häzir şonu gurrun berjekde. Hakykatdan ilk şondan başlangyç. Sebäbi 2016-njy ýyly 2016-njy ýyl Ejem Pahir dünýeden gaýdypdy iyul aýyna. Onuň Medeniýet institutyna dokument tapşyryp ýetişmedim. Okuw üçin dokument tapşyryp ýetişmedim de. Ejem Pahir belli günler bolup aýryla sowullam bolan ýanky dokumentler resminamalary alındy. Molnepet adına talipler teatrına gelindi. 10 aýlyk okuwa gelindi. Dokumentlerimi tapşyrdım ýanky. Hakykatan dokumentlerimi tapşyrdım. Aý diýdi, aýyň diýdi,
30'dan 29'una gelin egzamin. Söhbetleşlik esasında alınýardy. Men şundanam gaýsam onda men ýan men arzulam men bir dere arzu etip börýän ýan. Men onu sungatdan gitmeli mal bakmaly. Gitmeler. Yok gitmeli mal bakmaly. Gitmeli mal bakmaly ýa-da har gitmeli. Onuň şeýdi aladal bolup bardım, dokumentim tapşyrdım. Şogunam geldi. Bardım indi tolgun ýan aljyraýan. Hakykam aljyraýan. Urban Recep Fakir Halipamy. Egzamin aldy. Böyle garaşyň diýdi. O taýda hemme dalaşgärken, şolaň arasyndan saýlap alınýar. Ha, sen bara ataş. Medeniyet institutuna şowsuz synaşyklarda soň barýanlarken. Soň otuňyna hakyky düşenler taýýarlanmak üçin barýarda. Ha, bar. Onuň şey diýip durdum bolen, garaşyp durny aslar diýdi. Familia aslar Sanow garaşyň diýdi. Hemme bu gaýdyan taliplere men aktyor diýip barpdym. Kino drama aktyor diýip barpdym. Men şeýip dursalyň bir saýykda näme boldy şol asly Sanow asly barp gördüm. Şeýip durnalyň indi gözüm bulaşýar. Şol nämeden hakykatan geçenden spise wa purlöf kakely diýip durwalyň durun soňa şeýip seredip. Durun hawa soňa geçipdir men begenýän soňa. Şo ýokary kujaýy medeniyet institutuna girdim. Men medeniyet institutuna girendenem şo derejede boldum men begen. Tolgunup begenip durnalyň ilkinji bilenem ýakynlaňy begenlermeli. Ejeňe defingeli. Hakykatdan men ejeme jaň etdim. Men ejemiň nomeryny aýladym. Alyo dedim, kakam aldy. Nerede näme işläp börsiň sen diýip. Nomera seredýän. Yo kaka aýtsa ejeme bersene diýän on näme kelläň ütgödüm sen diýdi. Sebäbi şo ýadyma düşmändir men. Şo begençli wagtda men ýadyma düşmändir şo. Özüme ýaşap gördüm durmuşdy. Şo ejem pahyryň Ýakynlygy, ýakyn. Ol daşam bolsa şeýle bol, ýa. Meňem durmuşumda bir gezep gyzamy kakyny görürüm çykdy gaýyn kejinem. Ay plan ýaşyny gyzamy çykardy plan. Menem ejem aýrylan wagtlar telefonda adam ýok ejemiň deň ki nomer da adam ýok men. Ilgatym girdim, öz jaýyma girdim, otoguma girdim de elime telefon alymda. Ejemden zorajak bolýan şonu kim aýlamalygyny pikirlenýän. Ejemiň aýrylan wagt 4-5 ýyl bolanna şeýip seredip durdum da birden aglak goýberdim. Şo duýguny ýaşady ýa ol. Şo ýaşady. Onuň kakamyň şeýdiň sözleri telefon goýdum. Sebäbi men öýden gaçyp gaýtdym. Şol studiýa okumak üçin men öýden gaçyp gaýtdym. Gaçyp gaýtmam meni kakam dowrusy bara. Men ýolma adaçyk garşyrak boldy. Şu wagt nähil teretdi? Inni däl. Inni begen ýa. Inni diýä hasam bir maşgalal bolamsaň, sen öz maşgalaň we öz dünýäň we sen diýä. Men ýa inni ýalňysyna ökünýä ýöne giýişdäl. Doğru. Yok ol. Hiç yamanlık yok. Düşüncesinin yeten yeri da o bana adamsı da sen gidip ulu şehir ýaly kime sataşacak, näme işleme şollanacak, şondan ala dedi ya da en atan o yamanlıktan etmeýär de. Ýöne sen saýlawa degen. Bir da baýdaýyn. Ara kakam alyçyk medeniýet sunuwat uğrunu bilemek. Ýap gırparak diýelik. Näme aydymçy boljakmy, şeýlere, artist boljakmy. İl güýmep ýörjekmi? Ana şo nemede galan. Ana. Yo inni begenýärim bu ýaram hakykatdan ama. Ol hemmelerden sebäbi şonuň otun bir adazyga mata täsir mukadder. Şugun meni kakamam begenýä. Aslında bilim meden köpçülik çäreler ýarşylar bolsa kakamyzdan ejemi aýdyp kakamyza aýtmanrak şeýdip gidlenibirek. Gidile goýyz maşgala bolsaň öýüňde oturda tikin satyn et malyň araňyla bol. Bir kän bir oba ýerine azam medeniýet ýöne häzirki medeniýetde sunmata berilýän ünsüçe geçirilýän bäsleşikler, bayramçylyklar adamlara gaty täsir etdi. Indi her kim aýdymçylary bir
aydımçı bolsa öz çağa sınod saylasa begen ýalar. Sebäbi döwrüň berýän mümkinçiliklerini şolary adamlaryň goýan gadyrgymmatyna indi düşünýärler-de. Hakykatdan. Köpüň içinde hormatly sylagy bolanlar üçin. Hakykatdan. Ataş ine şu wagt köplen şahire verilen sonra wada bir goşgyň aýtýan we sen galyň diretýär. Ondan diýende bir günüň içinde 5 adam söýüp 8 santyny ýigrenip. Ondan näçe tantyny o mümkin dat däl bu adamyň galy ýekeje. Oňa ýetişibem bolmaýar. Dörejiligiň boýunça ýaşajak bolsaň. Dörejiligi adamsa ýylleriň galynyň täsirlenýär. İlleriň galynyň döretýär. Bir ýerde eşden datyny, bir ýerde gören datyny ýa-da fantaziýa. Ol köpüsi öz çeper oýlanmaň daty. Söýme ýok, durmuşyňda kuakam. Gülsürnan dogrusu var, şunu köp adam sorady. Men tanaýanlar şu şekilläýdimlermi işlämsoň men tanaýanam köpüsi sorady şonu menden. Bit bar söýge duşdum. Ýeti bilmedimmi? Ýeti bilmedimmi diýip. Menem ýok, daýa şurşa. Ýetdim şo diýil. Ýetdim öýde. Gyýdym gejesi. Olama ejem paýryň ataqlan gyýdym gejesi. Bar has buýsan waýda. Ýok, ol öz nemem, öz galymda bolan waka däl. Ýöne aýdymyň Süjetine ora. sözi Getir. Sady maňa şon aýdyp dur. Salgy ber. Şonu berýär. Men şollum diýip aýdýar-da, şol aýdym. Men şollum. On hasam bir neme çekdim malin. Ay kan zat istegem, içkin ettegem bolmaz diýip kan neme bermedim. Ýöne şonu hakykatdan söýme ýok diýen aýdymyň özü maňa şonu aýt. Ol bagtlam bolup bilerdi. Ýöne bir tarapdan ol bagtlam bolup bilerdi. Sebäne sen gözleriňden doýma ýok, gözle ýarym gözleriňden doýma ýok. Onu segor ýaryna da aýdyp bilerdi. Men diýjek bolýandym, bar bir adam içindäki çalajak ustany şoň üstünden çykarat gelýär. Ol hökman söýgüde betbatly uçuramak gerek däl onu. Diýdim häli. Ejen ýoklugyny hemme adam içinden geçirip bolýar da. Şo zat geçýär. Barbyr içinde gussa dur. Gülseňem çyndan güleňok. Bir ağla bir ağla ikinji bol bökban goşulýan gatdan. Şoňa bolayrak bolýar da. İçindäki zat onu bir öň bir kadym döwürlerde owurlaň elini çapýan ekenler-de. Onun elini çapýan ekenler on bir owruny uly meýdança çykarpdyrlar da elini çapdyrlar on ýanky owry. Şo meýdançada üýşe mehelläň içinde ejetem kakasam dowan garnaşlaram bawan her kim häzir bar posarlaryň ýanyna barıp aglar diýse ýanky ılgap gidip o galanyň dergözesiniň ýanyna oturan özi ýaly owrulukda tutup el çapylany ujaklap aglaýar diýär. Sebäbi şol ızany şondan gowy düşünýän, şondan gowy duýýan ýok. Şu gün sen ýüreginde bolup geçýän ızany duýýanlygym üçin men birinciden begenýän şol ızany bagly üçin näle, hut şol ızany duýup sözsüz düşünip bolýan üçin hemem bilýänmi durmuşda hemme zady Gurban Nazar Ezizow diýär, oňarsaň bar zat oňatly goýar diýär. Gussaňam oňatly goýup, sıngoda siňdirip bilmek ol gaty ul bagyt. Şoň üçin hem ne Gülsürnan sen hakykatdan men şol gussany siňdirsem hem ýylgyreje diýen goşgyny şeýle bir beýle goşgulaňam has goýarýan. Ýöne ýylgyreje diýen sebäp men şo goşgyňyzy öz ýanymdan köplenç okaýan içimden aýtalaýan ýylgyreje. Özüm ejem düşümde görüp umydym şolly. Ber şatlykdan bulgyreje ýylgyreje. Sebäp men şon ejemiň menne görmek isleýän zatlaryny men şu wagt etdim. Şoda döredýän. Şoň üçin men şoň üçin ine men şu şäherde dogrusu ýaşaýşymam bärde bolyn. Men ýydymda hökman ejem ba. Men şonu duýdum. Garaşyp otyr. Şon otyr, dileged otyr. Ýöne men haçan şu ruhsat bolýar, ýene bolýar bolyn. Maşgalamyda owa mar öýmide, owamyda öde ojagmyda, hakyky ojagmyda barýan bolyn. Eýam şoň ýoklugyny duýýanna. Ol duýýanna
Onun yine öz-özüme teselli berýän. Yine ara uzak wagt özüňe göwnük görýäňde bolan bolsa begenädi diýen. Rahat ýatsan, kesel bolup ýatmadygyna şükür etýän adam özüni köşüşdirmäge zat tapýarda. Ýöne hakykatdan ammara ataş dogry aýtýan bir şo ýylgyraja goşgoýun ýadamda düşümde ejem gördüm. Bir adaçyk ýüzi gussalrak ejem way dünýeden gaýdan adamyň düşüňde bir gussal bolmagyny känir gowa ýoranoklar da bir zada gynanýam kadatmy diýip hasam gaýyz maşgala bolsaň şonu başym sypat bilmeseňem jak urup gülmeseňem düşde bagrym dilmesene ötüp barýar ýylgyraja diýen ýerler bar da hakykatdan hem ejeň düşde de gussa batmagyny isläň okda ýok wagty düşde de ondan sen huşda da ony gussa berersiňmi ýöne sözümüzü cemläli sebäbi ýaňam aýtdyk tökmedimiz dowam ediberer. Eýem ejeň bäbejik bolup öýüňe gelmegi gaty uludar. Şoň bilen aýratyn gutlaýan. Ejeň mehri, ejeň söýgüsi. Sen eýem iki wagt etýän. Sebäbi sen hem gaýdyň, hem ejeň hökmüne nefer etýän. Eýem goşa bagt ol. Şoň üçin hem şeýle bagtyň uzak bolsun. Sağ olun. Arzu etýän saňa maşgalaň abat bolsun, ojaň abadan bolsun. Sebäbi adamyň ojagy tyla abat bolany frontda ýeňişgadan ýa-diýerler. Hakykatdan hem ojagyň sen diregiň şol abadan bolany sen işleň uğruna bolýar. Maşgala gurmak bagtyna şu ýaş maşgala bolmak, ýaş döwürde, ýaş döwletde, ýaşlara berilen ünsüň aslynda birinji ýyl talip bolmak, gaty uly bagyt ol. Nesip bolsa ýene bir gede gatnaşdan döwletimiz tarapyndan bir arkadaşlar serdarymyz tarapyndan şaher paýlarla boynuňy bedemek, döşüňi bedemek, nesip etmeni arzu etýär sawa. Şunu otuň ýoly bilen gidip belent derejelere ýetip, ejeň janyň ýüregine beýik arzularyny amal etmegi, kakaň buýsandyrmagy dowam etmegi arzu edýän. Hemişe bir janyň sag bolsun, arzularyň hasyl bolsun, kemem biziň toparmyzyň adyna. Bilen gaýjaşyny da diýelim. Bugün gepleşimde gelen için sağ olsun Aykan Ataş. Sağ olun. Taňry ýalkasyn. Sağ ol Gülşen. Birinji bilen şu gepleşimiziň ilkinji sanlaryna anam edip çağıranmyza köp sağ olsun aýdýanlara. Şu döredijiligiňiziň, sunuwatyňyzyň, galamyzyň uçy ýetip bolsun. Doğrusu bize senden ara, mena senden doğrusu hem doğan, hem uya, hem bir halipa hakikatdan hem sebäbi. Durmuşun halipalyk bilmeýän atlamyzam hawa jaň edip doğrusu bilýän soraýasam, gyzyklanýasam, ýa bir şunu şeýlesek diýbem soraýasara, şoň üçin hem sag bolun ara, gaty minnetdar sebäbi aýdasym mele. Şu halkymyzyň ýüzüne internet ulgam bilen çykýanym bolsa, ýa ol gaty köpçülik görýär-de, şoň üçin bilseler, şo bildirmek üçin hem ýüze çykarmak üçin çagyrdyň. Sag bolun. Taňry ýalkasyn. İşiňde sünni gatar. Sag bolun, hemmämiziň işimizde sünni arzu etýär. Sag ol. Ine mehriban illeşler biz ýurdumyzyň bir geljek bolan ýaşlaryň ýene biri bilen tanyş bolduk. Bilelikde içki dünýasy bilen, duýgusy bilen, düşünjesi bilen, geljek maksatlary bilen tanışdyk. Biz ýene tanışlygymyzy dowam ederiz. Biz bile galmaňyz, siz hem dowam edin. Köp sag bolun.